Türkmenistanyň baş gazetleri Türkmenistan we Neytral Türkmenistan 29-njy ýylyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan güni münasibetli adatdaky ýaly 4 sahypa däli 8 sahypa bolup çykdy we olarda döwlet başçylarynyň häkimiýet başyna geleli bar gazanan gaýdylýan üstünlikler ýene bir gezek bellenip geçilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň durmuşy giň meçhörli işler hemde ulus üstünlikler bilen kesgitlenilýär diýip gazetleriň çap eden baş makalasyny ýurtdaky problemalar, ykdysady kynçylyklar, azyk gytçylygy we manat dollar krizisi agdarylmazdan gurrun edilýär. Şol wagtda da Berdimuhammedowyň meşhur döwlet işgäri ajaýyp gurama çökmünni dünýäde tanalýanlygyny talýar. Prezidentiň doglan güni soňky bir näçe ýylda adat bolşýaly bir hepde çeken medeniýet hepdeliginiň, büdjet işgärleriniň we beýleki raýatlaryň mejbur gatnaşdyrylmagyna gurulýan aýdym saly dawaralaryň şol sanyny birinji gezek Tomusda berlenen magtymguly gününiň ýygyanyna gabat geldi. Yerli synçylar Berdimuhammedowyň 61-nji ýaş toýuny 10 ýyl bäri dowam edýän ýygyderli kadr çalışmalary, soňky bir näçe ýylda has çuňlaşan ykdysady meseleler bilen gelenligini, soňky bir ýylda bolsa onuň daşary ýurtlardan maýy, karl pul almak tagalalarynyň tas boş çykanlygyny belleýärler. Odal daşary ýurtly bagçylaryň çağırylmagyna, daşary ýurtly işe-urlaryň gatnaşmagyna has ulan tutulan doglan gün toýlarynyň şowhuny biraz peselýär. Häzir 2013-nji ýyllaky ýaly Amerikan estrada ýyllady Jennifer Lopez derejesindäki $1 milyon bagçylar çağırmak mümkinçiligi ýok. Bu hil dawaralar maliýeleşdirýän daşary ýurt firmalary Türkmenistandan çekildi diýip adynyň aýdylmalygyny soran 70 ýaşly Aşgabatly synçy aýtdy. Emma muňa Ramazan Şahir Gödel Şagulyewanyň 29-njy ýylyna çap edilen uly gowrumly poemasyna Berdimuhammedow zemine gonan Asman şahzada hökmünde suratlandyrylýar. Elbetde prezidentiň wasfy döwlet eýçiligine Türkmenistan altyn asar. Türkmenistan bugun saatlaryna hem türkmen we rus dillerinde dowam etdirilýär. Türkmen gazetleri welayetlerden türlü kärdäki adamlardan goguşan gutlaw hatlar bilen bir hatarda Berdimuhammedow ýergözünden gutlan Hatay, Özbek, Belarus, Ukrain, Kyrgyz liderleriniň gutlawlaryny hem çap etdi. Ýöne häzirlikçe gazetlerde Rus prezidentiniň türkmen kardeşine iýeren gutlaw görünmeýär. Ýöne odal Berdimuhammedow doglan gününe gabat söwüşdiýiler Aleksandr Nevski ordeni bilen sylagylan Vladimir Putiniň 28-nji ýylyna Berdimuhammed Anaýew doglan gün bellenilýän prezidentiň atasyny edermenlik üçin ýen medal bilen sylagylanlygy belli boldy. Tadakanyň maglumatyna görä, prezidentiň atasy bu sylagy watany goramakda we harup borjy ýerine ýetirmekde görkezän şahsy dermenligi, beýik watançylyk urşy ýyllaryna görkezän batyrlygy hem de gaýdy-usullyk üçin münasip boldy. Şu aralykda orsiýetde çykýan Nizavismaya gazeti Berdimuhammedowyň doglan gününiň bir gün öňünden has anygy onuň atasynyň Putin tarapyndan sylagylanan güni ýurtdaky durmuş, gün gören kynçylyklaryna üns çekip Türkmenistanyň gol-golanyň öň ýanyna duranlygyny öňe sürdi. Türkmen meseleleri barada ýygyderli makale ýazýan Viktoria Panfilowa Berdimuhammedowyň ýaş toýunyň ýurtdaky ýetim mali krizisiniň we azyk problemalarynyň fonuna bellenýänligini aýdyp, Türkmen prezidentiniň kazany Orsiýetde geçýän dünýä futbol çempionatynyň oýunlaryny görmäge barmakçy bolýanlygyny hem habar berýär. Emma häzirlikçe Azatlyk radiosyna Berdimuhammedowyň doglan gün toýunyň anyk nirede we nähil derejede bellenjektigi, şeýle onuň orsiýete sapar etjektigi ýa-da etmejekdigi barada anyk bir maglumat ýok.